Täze ýyla taýýarlanmakda goýberleýän säwlükler. Bilermenler köp adamlaryň täze ýyla taýýarlyk görülýän döwrüne şol bir säwlükler goýberýändigini, muň bolsa entek täze ýylyň bosogosyndan ätlenýän giýje gelmänkä emosional taýdan ýadawlyk getirýändigini belleýärler. Olar säwlükler diýip şulara aýdýarlar. Alyk önümlerini ir gözinden satyn almak, naharlary öňünden taýýarlap goýmak, artykmaç düzülen menü, 31-nji dekabr güni öýü bütünlüği tämizlemek, sowgatlary soňky pursatda gözlemek, hemme zady ýeke özüň etjek bolmak, diýinçe almadlyk, ähli zady iň gownajaý derejede etjek bolmak, meýilnamasyz taýýarlanmak, özüňden başga hemmeleri alad etmek. Täze ýyly keýpihon we şahta çykýagdaýda bellemek üçin hünärmenler bir näçe ýöneki ýörelgelere eýermegi maslahat berýärler. Bayramçylygy bellemegiň esasy hilini üns bermek, ony hemmeler üçin hassa gyzykly edýär. Goý bezegimiz az bolsun, ýöne uğuz bolsun. Goý myhmanlar hem gereginden artyk bolubersin. Ýöne iň ýakynlarymyz, ýürekdöşlerimiz bolsun. Täze ýyl bu diýinçe almak, ýakynlaryňyz bilen wagt geçirmek, hemde geljek ýyla ujur toplamak üçin mümkinçilikdir. Täze ýylyňyz gutly bolsun.